Esselamu aleyküm. Hayırlı Ramazanlar vatandaşlar olmasanız. Şunu çıkarayım ne yapacağım? Ay. Şükür elhamdülillah. Olmasanız canınız sağ olmayı vatandaşlar armağan. Sağ ol benim kovu Hudaya şükür. Eyvallah. Kovumuzdan sağlıklanız, ne diyanız, oradalarını tutuylayanız mı? Allah dergâhında kabul olsun inşallah oradalar. Benim naharik geldim şu at doğru. Kendi yasmini hemen bir doğrudan çıdağa batıyorum şu at. Kovmaya da lanız. Kovum yürücüğüm ne eli jantar mı? Arma. Dün bir video gördünüz mü vatandaşlar? İki tane oğlun Katalaşka'da gidip bariyaka video çekiptir. Ben onu TikTok'umda da story'amda paylaştım. Tarava giden bir iki tane yaş oğlun neme diptirler mi? Üniversite diye mi? Gördünüz mü şunu? Doğru mu ya vatandaşlar? Üniversiteye gidip bariyan videosunu gördüm. Şu an belki telefonumdan görkezmem bilecek de şunu olayım. Ses hayal geliyor diye. Birazcık taşırak durundur şundan olmama mümkün. Şu an normal mı? Şu an düzeldi mi? Sesim normaline geliyor mu şu an? Şimdi tarafa gidip olmayayım diye. Her şon görünün hiç çaka o. O böyle, aha, böyle. Yani ben düşünmedim iki tane ilişimiz. Üstünde yazılıptır Katalaşkan için notir bolla onu yöredik. Yöredigin üniversiteye deyip taravadaki iki tane oğlancuğun 100 lira görkezlen o tayda 100 lira yoğun. Yani Katalaşkan içi bilir ya. Yani näme esasyn nakitdiler ka olary? Näme etdiler ka? Ya da näme üçin o diňe ol ikisini alyp gaýdypdyrlar? Şo taýlar gydykly. Wagtynda şu Türkmenistanyň içinde däldigimizde şo. Türkmenistanyň içinde bolsak şo videoň awtoryny tapsak, mysal üçin aýdaly, hökümet we bir hökümetiň garşy opozisiýa partiýasy bar. Menem hökümetiň garşy opozisiýa partiýasynda bolsam, özüm hökümetde bolsam, onu ýa-da etdirmeýän bolyn. Hökümetiň garşy partiýasynda bolsam, tapardym şolary, şo oglanjyklary. Polisiýadan torap giderdim, men diýerdim, ha deputat Planiv men şolary ýaly bir video gördüm, şolary ýaly iki tane bir watandaşy tin tarawada ka akidipsiňiz men näme bam şonu ýalatdy polisiýadan torap bilip bolýar ony. Türkmenistanyň içinde halk tarapyndan saýlanyp bir deputat bolsak ederdim ýani şonu ýaly. Neyse, onu yerine bilip bilmeýämis soň bizini çaklamaly bolýarsa köp sady. Soňundan bir de diýmän, yalan görleýäňiz, plan edýäňiz, bilip bilmeýän bolup bileliň onu. Hani aýdyň hani. Aşgabat şäher polisiýaň başlygy gelen efirime jogap ber hani näme etdiňiz onu o iki tane watandaşy tarawadan çykan alyp gidip onu üniversiteye basdyňyzmy? Näme üçin Katalaşka minir alyp gitdiňiz? O video näme üçin çekildi onu? Yani bamy polisiýaň başlygy gelsin jogap bersin, biz glokdan ondan bundan beýdip diňläp eşitip bir zatlar aýtmalyň. Daway bileriň.
Ya da özünü jurnalist sumok deyip o Garayış kanalı bilen çıkış edip görün jurnalist sumok. Bu zatlar barada gurulda jurnalist olsan sen garaşsa da sen ak gara diýen ada ur dämi? O. Gel garayış diýlen kim şoňa ady? Adyna sıçdymyň ýadyma şonok şu wagt. Oturanno garnyndan ýaňa köýnüňiň ilikleri ýapylmagan oturan bir ak gara diýen jurnalist şomok. Biz barada da adresime de bir zat çekip bersiňiz. Aýdyň düşündürüňine jurnalistsiz. Men jurnalist bolsam ederdim şonu. Eger men jurnalist bolsam Türkmenistanyň içinde şol iki tane bolan katalaşka akidilen barada çıkardım danym gürlerdim, aýdardım yani. Yetirerdim men ha musulman yani Türkmeniň ata-babasy musulman bolup duraha. Biz Yegova şahyatlar bolmandyr, Hristiýan bolmandyr. Ata-babalarymyz düýne çenni men çağa kamam ýadyma düşýär. Bir pataçylyk bolsa, toý bolsa, sakkally ýaşullamyz hasaçyk bilen gelerdiler, oturardylar. Bir ayatlar okardylar, töwür ederdiler, giderdiler. Indi musulman biz döwletimiz musulman bolmasa da halk musulman. Ne? Bir musulman halkyň ata-babalaryndan gelýän orada tutmak diýdi, namaz okumak diýdi, ýa zatlaryna da päsel berip universitetga akidip katalaşka dikýän bolsalar. Onu biz nire gidip ýaşamaly? Yani eger onu Gurban Ulyň özüne hem şunu haja giden bolup o ak eşiklerinem geýen bolup namaz okup secde eden bolup ýören ol. Men size şo videonu görünmadymy aýtmadymmy? Gurban Uly bu zatlary pakazuky üçin edýär. Hakykatda da musulman däl bu adam. Bolup bilmeýär bu adam. Çünkü eger musulman bolsa tarawa ýani illeşer beýdip bular ýazatlar etdirmezdi da ha. Ya. Sagady diýsen agam näme sagadyn diýmeli? Musulman smok diýilýär o. Namaz smok diýilen o. Niriň bilen diňlediň bilemok. Musulman smok namaz okan bolýar. Gurban Uly. Soňam gidýärden ha düýün bir video gördüm. Maňa paýlaşypdyrlar. Alabam goýdum. Bugün kanýeşim bu telefonda bolan soň. Görensiňizdirlay. Bolly ýöredik zat diýip üstüne de ýatdyrlar tarawagydan 2 sany ýaşy bolan alypdyrlar danym. Polisiýa akidendirler goýýarandylar. Universitetga da basandardylar men pikirimçe ýöne. Ay basanam bolsa kim idap durany, kim o taýda ya hökümet kimden çekinýär ki? Hiç kimden çekinen ok. On garşysyna görüşjek telewiziýa ýok, on garşysyna görüşjek deputat ýok, syýasy partiýa asla ýok, kanunlar ýok, adwokat ýok, jemgyýetçilik göramalar ýok. Yani şol olanjyklar akidip ola universitetge eken universitetler basanlaryna da hiç kim onu idejek zady ýok. Ha o enatalarymyzdan tuweleme çağalaryna şeýle bir gowurýarlar. Şeýle bir çağalaryny gowurýarlar biziň enatalarymyz. Şolar ýaly da sesini çykaryp video çekaýmazlar. Şeýle gowuran soňlar sesini hem çykarmazlar. Çağalar üçin video çekip görläýmezler. Şo bolan waka barada. Ya da o daşar urtlary ay men çağam aç kalyrmajak bolup o çağamy ýyle dar etmejek bolup gelýän işleýän diýäs. Ýöne şolar ýerde de çağamyz üçin hiç zat edem ýok. Dogrymy? O enatalarymyzdan tuweleme şeýle bir çağalaryny töýýär. Hökümet alyp türmäge bassa sesinem çykaran oklar. Mene şuna çenni waka bolan wadyna video çekeni göremok. Yani waka bolly İsrazy video çekeni göremok. Gelýärler, aýdýarlar üstünden 1 ýyl geçenden soň, 2 ýyl geçenden soň, 3 ay, 5 ay geçenden soň. Birana Süleyman Tursunbaýew da aglap ejesi kakasy video çekdi, adalet soraýasy diýip ana şu ölen wadyna çekdi. Oň hakyny nämäli Süleyman Tursunbaýewiň ejesi bilen kakasy
Şo videonu çekdiler. Ondan soň güne gülälik gelnejeme çekdi ölgüýüz üçin. Arda welneje çekdi öz jigisi bilen ejesi üçin gelip çekmedi de gelip goşuldy ýani ya efirimize gelip goşuldy. Aýtdy şunyal olam bir ýyl geçenden soň. Indi özümi de daşary ýurtlary ay çağalamyzy gowy ýaşatjak bolýas. Ago ýa-da näme üçin efire çykyp gürläň okdysaň ay aňarda şo çağalam mazar berer. Näme diýip gorkýas özümi de. Ýöne haçan hökümet şular ýalyada da alagadan çağalaryny türmäge bassyn, alagadan çağalaryny, maşgalalaryny, hosarlaryny türmäge bassyn, sesimiz çykarmaz. Awa. Sesimiz çykarmaz, gorkors. Nujeli ýani şular ýaly wakalarda adamlar bir reaksiýasy tiz bolmazmy? Yani misal üçin şuun bolanda sen erte şuun reaksiýa bildirersiň aýyň bolmanyna ho. Eger sen şonu bolan wakan ýan reaksiýa bildirmeseň, üstünden bir ýyl geçen soň reaksiýa bildirdiň näme, bildirmediň näme, üstüne de uje şo wagt bildirmejiň anyk daray çünkü yani ýüregiň ýanyp durka bir hereket etmeýän adam soňa asla da hiç hereket etmeýär bara. Yani ýüregi ýanyp durka hereket etmeli düşünýärmi? Meniň diýenim ýene ýazdylar 14 ýaşyja bir gyýjagy näme zorlapdyrlar, näme dipdirler diýdi. Da şowdan ýene bir şunýalyk Güljemal gyýdymyz ýaly bir waka gaýtalandyr. O barada da hiç kim video çeken ogam, aýdan ogam, men atasam bolam bolam. Yani biziň çağalarymyza söýüşimiz enata hökmünde de bir hil ýaman passiv. Ýaman passiv. Bir size şunu maslahat berýän watandaşlara bolar bolgusa adamlaryň efirlerine wagtyňyzy ýitirmäň o watandaşlar men size aýdyn. Bolar bolgusa adamlaryň sebäpli wagtyňyzy ýitirmäň olaň efirlerine de. Men size gowy zat maslahat berjek. Gidin misal üçin YouTube'larda zatlarda